temiz pikir geldi tere. Telefonu aldım ele. Bellik depterçämi açtım. Bura vurdum. Gök çayıştım. Bir zatlar hakda oylandım. Yaňy yazmaga şaýlandym. Düğme batanymam şolly. Telefonuma jan geldi. Görsem, anha gullukdaşym. Salamu aleykum kardeşim. Wa aleykum dost. Senem barmyň? Jan saglyk amal ýörmüň? Bar kardeşim, şükür Allah. Bir soru var sana valla. Aýt, ýöne çaltyrak aýt. Senem madam başa gaýdaýt. Sol murjedellerden menki. Ýygyr utsum, ýar senki. Kerim ya berdin adır, şıgır gaýsy goýadar. O nähil deňeşdirme. Jogabym ýok, gaty görme. Berdin adır diýäý dostum, ýar senki, ının rastym. Gep pullada dostum düşün. Olara baha bererçe entek men özüm kimmişim. Hersiniň öz süýjüsi bar. Hersiniň ýürek sesi bar. Deňeşdirmeklik akmaklyk. Hökmanmay içi yakmaklık. Bilemok diýdi beretde. Pula bolan höwes itde. Bar dost, ha ol hyzmatyňa. Jaňa derlik ýogoý saňa. Bola, gaty görme. Göräý gaty. Häs sen gadyr bilmez. Borda, nirde galyk? Hani? Başany aldım da ýaňy. Ýagşylyk et insanlara ýene-de jaň. Dostum jaňa täzir işli. Bir zümrüt bir soru var. Toy näçe der täsli? Ay menkine muğsaudy. Ejem barja gyňaşdydy. Narhyndan habar ýokdur. Alalaşarlay göwüne akdyr. Bolya sawol jaňlaşar. Bar dostum, habarlaşar. Inne bir ýazyp başlaýyn. Yeter haktan bagyt paýyň. Bäy, nähili gün bollay. Ýazarjak däl beýle ýagdaý. Alo, salam Tahir ağa. Waaleykum Şahir ağa. Ýagdaý neneň, döredýäňmi? Pragydyň öredýäňmi? May bersedim döretmäge. Näme? Gowy Allah şükür. Kellämizde men oý pikir. Tuwelimi. Sorak bar saňa. Neme? Rakyp diýmek näme diýmek? Rakyp diýmek düşman diýmek. Toyda dost siwaý diýerler. Şolar bärakdan gaýdýarlar. Rakyplyk elin düşmandyr. Rafiq wepadan nyşandyr. Rafiq diýmek dostýar bolýar. Şonu dilek tasa gelýär. Şu diýäniň anyk dämi? Ýalňyşma da ho pragy. Magtymul da şeýlerek. Tagol, gözläp bollum helak. Ilhymlysyň, saklamaýyn. Kitapdan yeter apaýym. Nesip bolsa taýyn. Bolýa, aýlan saýlaşmaga. Nesip bolsa Tahir ağa. Derwas sarday Tahir ağa. Sorag ýokdy soramagy. Nirde galym? Ha, şu ýerde. Bir dostum uçrasa derde. Dıyınmadı da dıyınar yerde. Hovun çaza, näme hyzmat? Ýörmüň Kerim sag salamat. Ýörn. Gowdamy? Gowy, näme işin kenmi? Ýok, aýdyber näme kömek? Wah, söýü hakda goşgy gerek. Bolýa, ýazyp jaňa dern. Biraz azatyny işlerim. Ondan soň narhy näçe bolar? Oňşyp ýörn näme merteler. Gymmatçylyk ýokdur beter. Göwnüňden çykan ýeter. Borana garaşaýjak. Şeýtseň göwüne jaý boljak. Ol goşgy Magtymulynky. Ol goşgy Halil Kulynky. Ýok, doganda Rüstem Hali. Gatnaşar dogan ýaly. Gutlak bolmasa gidemok, tamadaçylyga edemok. Şol manini berýär solum. Türkeş sözdür goňşy golum. Öçürsem born ulumsy. Jan gelibersin gowsy. İdelmeseň näçe Kerim. İliň bilen gözel zemin. Kütölmesin halkyň seni geze ýazar goşgyny.